Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 23-nji ýanwary hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleýän olaryňmaz. Siriýadaky grajdan uruşunda ok atyşynyň bet edilmegini berkitmek maksadyna gönöktirilen gepleşikler Gazagstanyň paýtagty Astanada başlandy. 23-nji ýanwarda başlanan gepleşiklere Siriýanyň hökümetiniň we opozisiýasynyň resmi toporlary gatnaşýarlar. Emma olar bir-birine göne yüzlenmeýärler. Opozisiýanyň medeniýet wekili gepleşikleriň birinji duşugynyň %100 geçirilmeýänligini ok atyşygy bet etmek barada dekabrda gazanylan ulalaşygy hökümet güýçleriniň bozmagynyň guman edilmeginiň moňa sebäp bolýanlygyny France Press agentligine aýtdy. Siriýada ok atyşygy bet etmek barada ulalaşygyň bozulmagy barada taraplaryň ikisi de öz garaýyşlaryny öňe sürdüler. Siriýanyň hökümetiniň resmi toporunyň baş tutany Başar al-Jafari siýasy prosesde gyzyklanma bildirýän opozisiýon toporlary Islam döwleti we Al-Qaida ýaly toporlardan bölmegiň zerurlygyny bellädi. Gepleşikler Orsiýatyň Iranyň we Türkiýanyň ýardam bermeginde şeýle Birleşen Ştatlaryň Gazagstandaky ilçesiniň hem Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýa boýunça ýörüýte wekili Stefan de Misturanyň gözegçiliginde geçýär. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň medeniýet wekili Kremliň Putiniň we Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpyň arasynda telefon gepleşiginiň geçiriljek gününiň tiz wagtda kesgitlenmegine garaşýanlygyny aýdýar. Dmitri Peskowyň 23-nji ýanwarda aýtmagyna görä Orsiýatyň daşary işler ministrligi Trumpyň 20-nji ýanwarda Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine geçmegenden soň iki ýurduň prezidentleriniň arasyndaky ilkinji gepleşikleri geçirmek barada Washington bilen ulalaşýar. Biz telefon söhbetdeşliginiň gününiň gysga wagtda koordinirlenmegine garaşýar diýip Peskov jurnalistlere aýtdy. Peskov Putiniň we Trumpyň ilkinji duşugynyň haçan boljagy barada özünde hiç ýyl informasiýanyň ýokdugyny aýtdy. Trump Birleşen Ştatlaryň Orsiýet bilen ýaramazlaşyň gatnaşyklarynyň gowlandyrylmagyna umyt baglaýanlygyny aýdypdy. Orsiýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň we Orsiýatyň bähwitleriniň gawat gelýänligi aýan diýip Moskwanyň Trumpyň administrasiýasynyň takyk tekliplerini seretmäge taýýardygyny aýdypdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow iş sapary bilen Liwap welaýatyna bardy. Resmi maglumatlarda prezidentiň welaýaty baran badyna vice-premierler harby we kanuny goraýjy daralarynyň ýolbaşçylary we Liwap welaýatynyň häkim bilen geçiren iş maslahatynda regionyň sosial ykdysady ösüşine, onuň senagy tebigy resurslary we transit transport taýdan potensialynyň durmuşa geçirilmegine degişli giň göwrümli meseleleriň orta atylandygy habar berildi. Türkmenistanyň döwlet baş tutany Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlik saýlawlaryna 3 hepde galanda Liwap welaýatyna edýän bu iş sapary onuň Mari we Balkan welaýatlaryna eden saparlarynyň ýerýanyna gawat geldi. Berdimuhammedowyň şol saparlaryň dowamında yerli sesberjiler bilen geçiren duşuklarynda prezidentlik saýlawlarynda kandidaturasyna goldaw gazananlygy resmi maglumatlarda habar berildi. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýow raýatlaryň ýurdun daşyna seýahat etmek üçin hökümetden ruhsat almak boýunça uzak wagtlap dowam edýän düzgüni ýatyrmak planyny ma'lum etdi. Hökümetiň web saýtynda çawelden prezidentiň kararynda çykyş wizasynyň aprel we iýun aýlarynyň aralygynda ýatyryljagy görkezilýär. Özbekistanda Sowet döwründen bäri saklanyp galan çykyş wiza düzgüni ýurdun daşyna çykmak isleýän özbekistanlylar üçin dürli kynçylyklary döredipdi. Ýurdun daşyna çykmak üçin çäkli möhletli pul çykdyjyly ruhsatnama eýe bolmak üçin dürli bürokratik düzgünleriň berja edilmegi zerur. Özbekistan öz raýatlarynyň çykyş wizasyny talap edýän ýeketäk Sowet ýurdu bolmagynda galýar. Kırgızstanyň Täjikistan bilen serhediniň golaýyndaky owasynyň ýolbaşçysy serhed ýakasynda ýaşaýan kırgızlaryň we täjikleriň arasynda dören çaknyşyklardan soň özüniň keselhana düşenligini aýdýar. Koktaş owasynyň başlygy Razia Osorowanyň 23-nji ýanwarda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ol serhed ýakasyndaky iki owanyň ýaşaýjylarynyň arasynda bolan çaknyşyk zerarly urulyp ýenjilipdir. Täjikistanyň Isfara etrawynyň resmiýetleriniň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä çaknyşygyň netijesinde täjik raýatlarynyň üçüsine medisina kömegi berilipdir. Serhediň iki tarapynda ýaşaýan yerli ýaşaýjylaryň onlarçasynyň çaknyşykda bir-birini daşlap hususy jaýlara awtologlara zepir ýetirenligini Kırgızstanyň serhede gözekçilik boýunça gullugy habar berdi we häzirki wagtda ýagdaýyň durnukludygyny ma'lum etdi. Kırgızstanyň we Täjikistanyň arasyndaky serhediň ençeme bölegi 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargaly bäri dawaly bolmagynda galýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iş sapary bilen Lewap welaýatyna bardy. Resmi maglumatlarda prezidentiň welaýaty baran badyna vice-premierler, harby we kanuny goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary Lewap welaýatynyň häkimi bilen geçiren iş maslahatynda regionyň sosial-ykdysady ösüşine onuň senagat, tebigy resurslar we transport taýdan potensialynyň durmuşa geçirilmegine degişli giň gowrumly meseleleriň orta atylandygy aýdylýar. Agdalan ugurlary boýunça edilen işler regionyň sosial-ykdysady ösüşi üçin amatly şertler döretmek, senagaty östürmek we ilatyň durmuş şertlerini gadyllaşdyrmak boýunça tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada resmiýetlerin prezidente hasabat berendigi ma'lum edildi. Emma ol edilen işler barada jikme-jik maglumat berilmedi. Lewap welaýatynda gurulýan kali önümlerini öndürýän garlykdaky dağ magdanlary baýlaşdyrjy toplumyň guruluşyna aýratyn üns berildi. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň we Belarusyň birlikde amala asyrýan guruluşynyň tamamlanmagynyň ähmiýetini nykdydy. Türkmenistanyň döwlet başçysy Berdimuhammedowyň prezidentlik saýlawlaryna 3 hepde galanda Lewap welaýatyna edýän bu iş sapary onuň Mary we Balkan welaýatlaryna edýän saparlarynyň ýanyna gabat geldi. 12 fevralda bellenen saýlawlarda prezidentlik wezipesine 3-nji gezek dalaş edýän Berdimuhammedow Maryda we Balkanda saýlawçylar bilen geçiren duşuşlarynda hususanda işçileriň, deňizçi harbalaryň we ýaşlaryň goldawyna eýe boldy. Döwlet telewizionyasy welaýatlardaky duşuklara gatnaşan saýlawçylaryň 2007-nji ýylda öňki prezident Tapar Murat Niyazowyň aradan çykmagynyň netijesinde döwlet başyna geçen Berdimuhammedowa öz seslerini wada berendigi görkezdi. Bu gezekki saýlawlara Demokratik Partiýanyň ikinji möhlet prezidentligini tamamlayan kandidaty Berdimuhammedowdan başga ýene 8 dalaskar gatnaşýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini men Merdan Sariýew dowam etdirýärin. Ýakynda okuýjylarymyzyň birinden redaksiýamyza şeýle mazmuny hat gelip gowuşdy. Biz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary, köne ady bilen aýdylanda Wasmoy raýony, paýtagty awadanlaşdyrmak we durkuny täzelemek maksatnamasy esasynda häzirki wagtda jaýlarymyzy ýykylýar. Ýöni ýerine berilen jaý barada belli bir kriteriýa ýok. Her kime bir hili berýärler. Oňursalar hiç zat bermän köçä goýarlar. Käbir adam sany köp bolan ýerlere diňe kvadrat metrine görä diýip 1-2 otogly kwartira berýärler. Çağasyz er aýar bolup oturan uly jaýlarda adam sanyň az diýip kiçik kwartira berip uly plan jaýyny ýykýarlar. Diýip okuýjymyz bu mesele barada makala taýýarlamagymyzy haýyş etdi. Aşgabatly habarçymyz Sultan Açylowanyň bu mesele dogrusunda berjek maglumatlaryny dinläliň. Aşgabatyň 8-nji mart atlandyrılan territoriýasynda ýerleşýän ýoleten, Gowurdyk, Ospenka atlandyrılan köçelerde we bu köçelere degişli proýerlerde 100den owrak ýaşaýyş jaýlary ýumurlyp başlandy. Kışın yağırlı soğuk kovalı günlerinde jaýlary ýumurlayan ýaşaýjylar öz jaýlarynyň guruluşyk materiallaryny deger degmez bahasyna satyp, goş golamyndan hem käbir zatlary deger degmez bahasyna satyp ýa taşlap göçýändiklerini aýdýarlar. Jaýyň guruluşyk materialyny özüň söküp almaga wagtdan beri noklar. Häkimligiň işgärleri duýduryş hatyn berdikleri üstüň alyp durlar.
Ýagly soğuk howalarda goşuň ýüklejek bolsaňam, ýaryp goşuň ýagyna galyp zaýa bolsa, guruluşyk materiallaryny hem arkaýyn söküp alyp bolanok. Ýam kaptalynyň tehnikalar diýrenşip dur. Hehel hayal ýagaly ýetsen jaýyny tehnika bilen tekellep öýermegi hissatça görmeýärler. Gyşyň güni ozalkylar ýaly vilayatlardan gelen alyjylara madallar. Aslynda ozalkylar ýaly 1000-2000 dollar baha kesip jaýyny söküp, onuň guruluşyk materiallaryny almaga höwezek aljam ýok diýen ýaly. Ozal 1000-2000 dollar berip jaýlary guruluşyk material üçin satyn alýan alyjylaryny 2-3 000 manat baha kesýärler. Alaşdy razylaşyp bermeli bolýarsyň. Şeýle söwda razy bolmasaň, onunam galýarsyň. Bu ýerde häkimligiň işgärleri gönenýärler. Jaýyny guruluşyk material üçin satyn alýan adamlaram häkimligiň işgärleri bilen arkalaşykly adamlar diýip jaý ýumurlayan bekturda aýdýar. Jaýlary ýumurlayan ýaşaýjylara parahat ýedik kiçe tarapçadan hemde köşü massywynda gurulýan jaýlardan jaý hödür edilýär. Köşüden jaý almak isleýärleriň jaýlaryny ýumurup 1 ýyl 1,5 ýyl jaýa garaşmaly bolýandyklary. Jaýlar ýetişýänçä kireyne jaýlarda ýa dogan garyndaşlarynyň öýlerinde ýaşamaly bolýandyklary barada maglumatlar bar. Türkmenler 2 göç bir talaň diýip dogry aýdypdyrlar. Bir göçüniň de ýaryp goşuň jaýa bolýar. Gap-gaç mebiller döwülip ýenjelýär. Köşeden jaýalçy bolup goşuňy 2 ýere göçürseň, o goşdan derege malanok. Şol sebäpli parahat ýetden jaý almaga razylyk berdik diýip Ilyas Altınaýdaýda görüň berýär. Onuň aýtmagyna görä, olara berilen jaý hem ulanşa dol taýyn däl. Entek jaý ýatmaly katelni hem gurulmandyr. Soğuk howada ilki bilen tok peslerini satyn alyp, jaý ýatyp soňra goş çekip başladyk diýip Altınaýdaýda aýdýar. Jaýlar ulanşa dol taýyn bolmasa-da, ilatyň zorluk bilen göçürilýändigi, hususiýetçilikdäki plan jaýlarda maşgala sanyň näçedigini seretmezden inventar däladaky meýdançaňa görä öý berilýändigi, 2-3 maşgalalaryň 4-3 otagly öýlere göçürilip, maşgala oňşyksyzlygynyň artýandygy, bu meselelerde ardy halyny hiç ýere diňledip bolmaýandygy, jaýyň dokumentinde sähel näzarlyk tapylsa, asla jaýsyz galýandygyň barada maglumatlar ýeterlik. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Soňky aýyň dowamyny daşowuzyň şäherara ýollaryny, adam pidalaryna getiren adyndan 2 sany ýol helakçyligi bolup geçdi. 2 ýanwarda Daşowuz Könürgenç magistral ýolunyň takminan 50-55 kilometrleri aralygyny Boldumsaz etrawynyň Dostluk owasynyň ýangyç stansiýasynyň goloýuny Opel we Toyota kysymly ulaglar çaknyşdy. Urguýynyň netijesinde Toyota inersiýa bilen atylyp Jiguli kysymly awtogulaga baryp degýär. Helakçylygyň netijesinde jem 5 adam, Opel'iň içindäki 4 we Jigulidäki 1 ýolagçy helak bolupdyr. Şeýlede şu aýyň 9-nyny Könürgençiň 1-nji polisiýa postunyň goloýuny 3 adamyň ölümine getiren ýol helakçyligi bolýar. Şaýatlaryň Adatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Toyota kysymly awtomobil doňokly ýolly taýyp azyndan 4 sapar togolanyp öňden barýan Jiguli ulagyny kakypdyr. Çaknyşykda Jigulidäki 3 adam we Toyota'daky 1 adam helak bolýar. Şaýatlar tiz kömek ulagynyň wakanyň bolan ýerine 45 minutdan soň gelendigini, şoňa çenli ölen adamlaryň jesetleriniň ýolly ýatanlygyny aýtdylar. Ýokarda hem bellek geçişimiz ýaly döwlet mediýasy bu helakçylikli ýol hadisalary, olaryň sebäpleri barada hiç ýyl maglumat bermediler. Emma Adatlyk Radiosynyň Daşowuzdaky çeşmeleri yerli ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerini salgylanyp aýtmagyna görä, ulag hadisalaryna esasan ýollaryň yaramazlygy sebäp bolýar. Daşowuzyň uly ýollaryna her aýda adyndan 5-6 sany ýol hadisasy bolýar. Ýollar büdürsüdür. Oýuklar sebäpli köp ýerlerden aýlanyp geçmeli. Aýaz bolan mahaly ýollar hem doňýar. Olaryň ugruny, howpsuzlygyny seredýän ýok diýip Adatlyk Radiosynyň Daşowuzdaky çeşmeleriniň biri gurrun berdi.
ýokardaki maglumatlar dogrusyna daşawulyň degişli polisiýa, ýol gözegçilik resmiýetleri Azatlyk radiosyna nähilidir maglumat bermekden saklandylar. Şol bir wagtda daşawulyň ýollary bilen birlikde ýurduň beýlek sebitlerini, hususan Mari Türkmenawat magistral ýoluny agyr netijeli ýol hadisalarynyň bolýanlygy barasyna Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. Türkmenistanyň döwlet maslahatlarynyň dowamyny ýurt resmiýetleri gara ýollaryň gurulşygyny uly üns berilýändigini gaýta-gaýta tekrarlaýarlar. Emma Azatlyk radiosy bilen ýurduň dürli künçeklerinden habarlaşýan türkmenistanlylar öz sebitlerindäki ýollaryň eýýäm 20 ýyldan hem aşa wagt bäri oňorulman gelýändigini aýdýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen wekilleri hojalyk mallarynyň gyrylmaýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň towuklaryň we gara mallaryň infeksiýa ýolukmagyna miňzeýän sebäpler zerarly gyrylýanlygy, ulaglarda şäher ýerlerine ardan etin satylyp başlanynyny barasynda ençeme tapgyr makala taýýarlanyndan soňra häzir türli websaytlarda türkmen emeldarlarynyň bu ýagdaýy inkar edýän maglumatlary ýerleşdirilip başlanyny. Özüni Aşgabatyň etegindäki guş toplumynyň ýolbaşçysy D. Saparov diýip tanışdyran bir şahsiýet Rozbalt habarlar gullugyna ýurtda towuklaryň Sibir başy virus sebäpli gyrylmaýanlygyny aýdyp, ýurduň ykdysadyýetynyň ösýänligi, şeýledi, owu-hoçuluk pudowynyň göz görteli ilerleýänligi sebäpli bazarlarda etiň dürli görnüşleri hüdürlenýär. Hut şu sebäpli et önümleriniň bahalary peselýär diýip maglumat beripdir. CNG Today websaytyna çap bolan maglumatda hem ýurduň owu-hoçuluk pudowynyň ösmegi netijesinde ýurtda et önümleriniň bahalarynyň peselýänligi öňe sürilip, öý mallarynyň infeksiýalary ýolgunyny barasyndaky maglumatlar inkar edilýär. Hakikatyň hatirasyna nygtak geçsek, Azatlyk radiosy öz makalalaryny öý mallarynyň viruso ýolgunyny miňzeýän sebäpler zerarly gyrylýanlygy barasyndaky maglumatlaryň fonunda Aşgabatda vilayatdan gelen ulag üstündäki hususy söwdegärleriň arzan tok etini satyp başlanýany, şeýle-de vilayatlarda haram ölen mallaryň etleriniň kafedir restoranlara ýarpy bahasyna satylýanyny nygtapdy. Azatlyk radiosynyňky gurrungy gidýän makalalaryny ýurduň bazarlarynyňky et önümleriniň bahalarynyň arzanlanlygy barada hiç ýyl maglumat berilmeýändi. Gal berse-de ýokardaky saytlarda nygtalyşýaly, häzir Türkmenistanyň bazarlaryny et önümleriniň bolşulygy görünmeýär. Aşgabatyň sewda nokatlaryndan 20-22 manat aralygyna satylýan elin towuk eti asla da ýitirim boldy. Hususiýetçileriň teker üstü aýlap satýan 18 manatlyk towuk etleriniň hem ýyzy kesildi. Häzir adamlar hojalyk mallarynyň infeksiýa zerarly ölýänligi baradaky maglumatlaryň ýaýramagy bilen bazarlardan et almagyny tas goýdular diýen ýaly. Olar paýtagtyň etegine hojalyklarda dowur saklaýanlardan baryp maly gözüniň aldyna soýdurup satyn alýarlar diýip Aşgabatly aman gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň daşawuldaky çeşmesi vilayatyň dürli sebitlerinden towuklaryň we gara mallaryň infeksiýa sebäpli gyrylýanlygy baradaky maglumatlaryň häýerişini hem gowuşmagyny dowam etdirýänligini aýdýar. Aglaba Türkmen hökümetiniň arkasyny tutup makala çap edýän Günnäger News internet neşrine de ýurtda hojalyk mallarynyň nähilidir bir infeksiýa ýolgunyny inkar edilýär. Makalada Türkmenistanyň owu hojalyk pudowyna uly ünsüň berilýänligi aýdylyp, ýurtdaky guş toplumlarynyň bu maldarçylyk kompleksleriniň sany hem getirilýär. Emma öý mallarynyň nähilidir bir viruso uçurmagynyň öňüni almak boýunça geçirilýän şäherler dogrusyna hiç zat aýdylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosyna
Türkmenistanyň degişli idaralaryndan nähilidir bir maglumat almak başartmady. Gepliýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň merkezi köçeleriniň uğrunda ýerleşýän hususy dukanlaryň azyk önümlerini satmagy ruhsady elinden alınýar. Aşgabat resmiýetleriniň geçen ýylyň tomsunda çykaran bu resmi kararyny şu günler durmuşa geçirip başlandygy telekeçilere şu aýyň aýagyna çenli möhlet berilenligi habar berilýär. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada Aşgabatly synçy Amanmurat Bogaýew bilen söhbetdeş boldy we jikmejik maglumat bermegi sorady. Edil şu gün dukan eýlerinden näme talap edilýär hem şol dukanlar haýsy köçelerde ýerleşýär? Edil şuun kun dukan eýlerinden edilýän talap öz 1 fevraly çelli öz dukanlaryny azyk töwdasyny etmäge urusat berýän patenti ýagny urusat hatyny izni salgyt gullugyny tapşyrmaklyk talap edilýär hem de salgyt gullugy tarapyndan plan köçäniň uğruna ýerleşýän ýerdeminne ýa-da ýarym ýerdeminne ýerleşýän dukan eýesine özüniň azyk önümlerini satmak hakyndaky patentini urusat hatyny izni tapşyryp diýilen ýörüýçe guwanama spravka berýär. Ene biýem eltilip 1 fevraly çelli şäheriň etrawyň sowda bölümlerine eltilip görkezilmeli. Talap ähli ýerde we ýöne esasy talap şuullar protokol köçeleriniň uğrunaky ýerleşýän dukanlardan edilýär. Bu köçeler 10 ýyl awadançylyk diýip adlandyrylýan köçe. Birem Saparmurat Türkmenmaşy şaýoly oň satuw işlerini şuundan başlap eýen behedellerim bar. Näçe dukan ýerleşýär şol siziň agdan köçeleriňizde? Tanardan juda köp bolar ýöne men bir anyk mysal aýdyn 10 ýyl awadançylyk köçesi bilen Türkmenmaşy şaýolynyň satrygyny Mir 2/2 mikroýonuny deýişli 17-nji jaý ýerleşýär. 8 tany dukan yarım yerdeminne yerleşiyor. 7'si adı önümlerini satyan dukanlar. Geçen heptanın 6. üründen beri yapıktır. Nähir düşündürüş berýär Aşgabatyň resmiýetleri? Resmi Aşgabatdaky häkimligiň işgärleri hem de bir saglyk saklaýyş guramalaryny deýişli düşünürüşlerde yerdeminne yerleşýän dukanlarda howanyň çyýgyrlyk derejesi azy önümleriniň çalt zaýalanmagyna sebäp bolýar. Şonuň üçin ilatyň saglygyny goramak, ilaty satylýan azy önümleriniň hil derejesiniň ýokary derejede bolmagyny garanmak diýip düşünürüş berýärler. Hususy dukanlaryň yapylmagy dukan eýeleriniň özlerine we yerli ýaşaýjylara nähili täsir ýetirýär? Olar bilen abi dukanlar Aşgabat şäherinde bolmanyny 2000-3000 hojulugyň girdezi çeşmesi adamlar şu yerden gelýän bir uzypsy girdeziniň hasabyny özüniň gunamasyny olundurýar. Ýaşaýjylar üçin bir erwet täsir edýär. Sebäbi bir aýdaly bir tokko çörek almak üçin adamlar inni ýol ayak salıp bazara varmalı ya olmasa devlet eğitimine sövda dukanına varmalı ulu kıyınçılı olsun her niçin olsa özlerinin yaşayan zayının yerdeminine yerleşen dukanlar olur bir adamları avcıları da yenillikte bir topar adamlarına şununum keseceklerini şu dukandan yapılmak ulen. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk radiosy. Efirde habarlar gündeligi. Awganistanda kynçylyklaryň bardygyna garamazdan bu ýerde sunugat ulgamynda ýaş aýdymçylar ýüze çykýar. Awgan türkmenleriniň arasynda hem ýaş aýdymçylar döredi. Olar estrada aýdymçylygy bilen meşgullanýar. Habibullah Işanulada Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynyň paýtagty Şybyrgan şäherinde ýaşaýar. Ol aýdym sady Türkmenistanda öwrenipdir. Özüniň ençe meşagirdiniň bardygyny Habibullah gurrun berdi. Aýdymçy Habibullah Işanulada bilen söhbetdeşligi size hödürlýär.
Sırada aydıma islek börde kan toylara çağırıyorlar, toylara alıp barıyorlar. Men aydımsaz aytmağı Türkmenistan'a okumana gittik, teknikuma. Şurada komlardan Tahir Rahmanov deytane artist yani hunarmend bar eken. Şonu gördüm. Şunun aydımları bana köp yak kaldı. Son ben özmem şun yani saz sohbeti yaxşı görýärdim. Son şunun istirada aydımlarını gördüm köp şol çalyan zatlarına çalyanına hoşum gidip menem son şinadip baranımı özmem bilmen kaldım da şonu şöyle öğrendim de. Aydım saz boyunca şagird terbiyeledin mi? Şagirdlerin var mı? Şükür Hudaýa Türkmenden, Özbekten, Tajikten, Parswan oğlanlardan şagirdlerim var. Çalıyorlar, okuyorlar. Bana şolardan birisi Türkmenlerden Aman Dale, Habib Hemkar, Habib Novça şagirdlerim kan Türkmenlerdenim. Toylara sizi çağırıyorlar mı? Aydımsaz grupamız mana şüphle hazır men inimem şagirdim bolýar da Hafizla İşanqulzada diyor. Bizler mana şüphle 3 grupa sazımız toya bir gecede ya bir günde bizler 3 ayda saz edip bilýäs. Öz grupalarından o 3 grupam ba. Bile toya gitýäs şagirdler bilen o. Näçe albüm çıkardın henede çelli? Näçe de aydymyň bardyr? Men özüm albümüm bar. Hawa men köpürak özüm isliyon mana şagirdler okuysa şulara aydym öğretip bersem mana yeniden bir şagirdlerini alim gıjak diyor şorda Paulus varlığından mana şunun 38'e çin şipilla albümüm için özüm çalıp özüm şunu zapis ettim. Yazdırdık, kompütere yazıp aldık. Bana amanda aldı ağınınkine. Köp menin albümüm, yani köpürak men çalan men. Jora Palvan dip yine bir şagirdimiz var. Bana bunun albümlerinin köpsini bizler bana kompütere yazdırıp albüm çıkardı. Kompüter işleyen, hemen bir yancadan kasete satıyorsun ya bir televizyon kurşuyon. Dükkanımız var, şurada köpürak işleyen. Hava ata kısmımız bana şul ustaçılık. Senin aydımlarının televizorda, radyoda eşittirliyor mu halka? Televizorda koyuluyor mu? Hava televizyonu milliden koyuyorlar, televizyonu aynadan koyuyorlar. Men köpürak şul aydımları kadim klasik şiir aytyan Mahtumoglu var, Mahtumoglu Pırağı Kemine var, Molla Nefes var, Matacı var, Seydi var. Şuların şiirini köpürak okuyan. Hazırki şairlerden on çok eğer vatan için aydan bolmasa men köp okam yok. Türkmenistan'ın istirada aydımlarının haysiyeti gowy. Men aş Türkmen aydımçıların harlamıyorum yok. Hemmesini istirahattan tutup klasikel hemmesini harlayan öz dilimiz. Qoğuqyolar uyançetde hemmesi bilimli okulu qoğuqyolar hemmesini halliyan. Berde Türkmenistanlı aydımçıların kesiteleri, onların CD'lerini alyan bağımı, o islek bağımı. Ha men özümün mana şerde kompüterde memuru diyor. Şolara aydımcılık beren köp alıyorlar, islek bildirýänler köp hava geliyorlar. Köpürak istirat aydımçılarınkini köpürak alıyorlar da. Gepleşikden lap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulum Radi. Hoşa gelen sazlarny toy meclisin bedegi usta çalan sazlarny. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.